Salam el hormatly adamlar. Garaşdan bakıp etirip yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna hormatly prezidentimizin golçeker etminamasy bilen tanışýas. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne yurdumuzda ýaşlarymyzyň alymly, bilimli nesilleri bolup ýetişmegi we häzirki zaman alymynyň gadananlaryna münasip goşun goşmak üçin ähli şertler döredilýär. Edi diýarymyzyň röwşün geljegi üçin ýokary bilimli, giň dünýä garaşly, hünärine ussat, başarnykly ýaşlary kemale getirmek biziň baş maksatlarymyzyň biridir. Zekili ýaşlar alymda, bilimde, hemem täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli we tutumly işlere höwetlendirmek maksady bilen şeýlede alymlary güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ýaşlaryň uly topory Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň we Türkmenistanyň magtymladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň 2020-nji ýylda alymy işleri boýunça belelikde geçiren bätleşiginiň ýeňjileri diýilip aglan edildi we bayraklary bilen syýlaglanyldy. Şoň ýurdumyzda alimlaryň, ilmi guramalaryň, işgärleriniň we ilmi barlygçylaryň güni bolan alymlar güni belenildi. Şu münasibetli hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda Bilim Ministrligi bilen Ilmlar Akademiýasynyň belelikde guramagyna alym, tehnika we innowasion tehnologiýalaryň ösüşi atly halkara alymy maslahaty geçirildi. Ol ýurdumyzyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygyna başlandy. Asıllı däbe görä hormatly prezidentimiz garaşdyry hemiýçilik beýtarap Türkmenistanyň ilmi jemgyçiligine, halkara ilmi matlagada gatnaşyjylara gutlagy berdi. Milli liderimiz gutlagyny ilmi matlagada dünýäniň awraýly ilim we bilim merkezleriniň alimlarynyň, professor mollumlarynyň, injener tehnologlaryň gatnaşmagy biziň alyp barýan ilmi tehnika siýasatymyzda halkara jemgyçiligi tarapyndan şuňur gyzyklanmanyň barha artýanlygyna, hemem giň halkara hyzmatdaşlyk üçin täze mümkinçilikleriň açylýanlygyna aýdyň şaýatlyk edýär diýilip bellenilýär. Matlagdyň dowamyna Türkmenistany döwlet başlarymyzyň paýhatly ýollaşylygyna ilim bilim ulgamyna üstünlikli durmuşa geçirilýän özgertmeleň netijelik häsiýeti eýe bolýanlygyny taldy. Şeýle hem foruma daşary ýurtlaryň ilmi wekilleri gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan ilmi işgärleriň 2007-nji ýylda isatlandyrylan hünär bayramy ilmiň netijeli ösüşiniň we milli innowasion ulgamynyň kemale gelmeginiň başyny başlady. Garaşsyzlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň ilmi idaralaryň sany artdy. Häzirki zaman tehnikalary bilen enzamlaşdyrylan barlyk hanalar, ilmi barlyk merkezleri alimlere üren wazip ilmi synaglary üstünlikle alyp barmagy, şeýle-de ilmi barlyk işleriniň netijeligini artdyrmaga mümkinçilik berdi. Şu ýylyň dowamyna türkmen alimlary birnäçe täze işläp taýýarlamalary hödürlediler. Olaň hatarna bu ýön köküniň ganylaryndan aktiwerlenen kömri alman usullary bar. Bu ilmi barlyklara Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Kimia Institutynyň alimler topary awtorlyk etdiler. Bu ýön owa senat toplumynda saklanýan bu ýön kökleriniň ganylaryny işläp taýýarlamaň tehnologiýasy aktiwerlenen kömrüň önümçiliginiň 20 ölçörlerini ýola goýmagy mümkinçilik berdi. Müňöde şeýle terişdeleriň daşary ýurtlardan satyn almagyny aradan aýyrýar. Mineral, hidromineral we uglavodorod terişdelerini barlamak, gaýtadan işlemek boýunça ilmi barlyk işleri dowam etýär. Neft himiýatynyň möhüm bölegi bolan düdümini galogen taklayan organik kislotanyň sintezi we oň barlygy himiýaçy alimlaryň soňky ilmi işleriniň biri bolup durýar. Ilmi işler diňe bir barlyk hanalarda däl, eýsem tebii çäýeklerini işen alınıp barlýar. O okujalyk we daşky urşak goramak ministrliginiň milli çöller, ösümlik we haýwanat dünýäsi institutynyň ýanyna hereket edýän garrygul meýdan şertlerini ilmi iş bilen meşgullanýan alimlara fotoelektrik gurnama we kuwatly elektrogenerator berildi. Häzirki zaman enzamlary durly görnüşli çöl ösümlikleriniň onlarça müň düýbüniň ötüşine, olaň kuwa şertlerine uygunlaşyşyna gözegçilik etmek hem de ösümlikleri ýygyk etmek mümkinçilik berýär. Geljekde täzeçil tehnologiýalaryň kömegi arkaly ilmi işgärler çöl ýerlerini ýerleşýän öýre meýdanlaryň ösümlik dünýäsini baýlaşdyrmagy, haçun ýerasty suwlary ekrançylyk üçin ýaramly görnüşe getirmegi meýleşdirýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ilmi toparlarynyň wekilleriniň öňünde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen ýurdumyzyň hünärmenleri milli ilmi, hil taýdan täze derejä çykarmak uğruna ihlat etýärler. Ilmi barlyklar ulgamyna möhüm ugurlar akademiki, pudoklaýyn we ýokary okuw mekdepleriniň ilmi düdümleri bilen gatnaşyklary berkitmekde peýdalanýar. Milli liderimiz Ilmlar Akademiýasynyň düýpli we amaly barlygynyň ösüşini üpçün etmelligini, jemgyýetiň ilmi we injenerçilik tehnika mümkinçiliklerini artdyrmalygyny, täze jemgyýetde mahsus alimler toparyny işläp taýýarlamalygyny we ilmi dörejilige has ukyply ýaşlary işeň çekmelligini ýygy derli belleýär.
Berqarar döwletimizden bagtiyarlyk döwrüne ýordamyzyň ýaş alimleri, şeýle-de ýokary okuw mekdepleriniň we orta hünär okuw mekdepleriniň talipleri ilmi olimpiadalary we bätleşikleri gatnaşyp öz okuyuplaryny açyp görkezýärler. Şeýle şäherleriň biri Ilimler Gününiň hormatyny guralýar. Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasyna ilmi işler boýunça bätleşiň geçirilmegi, zehilli ýaşlary ýüze çykarmagy, olary gollaw bermäge we höwetlendirmäge gönükdirilen ýaş hünärmenliň öz bolşly bätleşigidir. Oň ýeňjileri ýüri tetýileglere we diplomlara münasip bolýarlar. Döwlet başlarymyzyň ýygyderli üns bermek we aladatyn netijesinde Türkmenistany ilmi ulgamy mundan meýlekde ösürmek we ýurdumyzyň ilmi tehnik mümkinçiliklerini artdyrmak ugrunda ähli zerur şertler döredildi we olar döretmek işleri ýygyderli dowam etýär. Oğuzhan adına injiner tehnologiyalar üniversitetinin talipleri, ilmi işleri, tatlamalary, dörejülüklü gözlegleri ferginin esasy aýratynlygyny görli. Bu işler boýunça degişli öğretmenamalaryň ýagny patentleriň alınmagy, onuň öňümçiligi ornaşdyrylmagyny üpçün eder. Bu sergide sapaklardan yasalan önüm hasy öňe çekici bolly. Innovasiýalar esasyna ilkinji gezek taýarlanan tatlamanyň öňümçiligi ornaşdyrylmagynyň gyzyklanma bilýän taraplary üren peýdaly boljakdygy bellenmäge münasipdir. Kuşta oynamaň täze mümkinçilikleri ýaş talipleriň dörejülüklü gözleginiň ýokary netijeleri betlenýändigini görkezýär. Häzirki döwürde akylly şäher ýörelgeti durmuşyň aýrylmaz bölegini görülýär. Bu meseleniň hormatly prezidentimiziň üns merkezinde bolmagy ýaşlary, alimleri täze dörejülik işlerini ruhlandyrýar. Muňa aýdyň misalyny sergin şäherlerini görmek boldy. Üniversitetiň talipleri akylly ulug durolgalarynyň ýol ışıklarynyň tatlamalaryny sergide hödürlemegi aýratyn ähmiýetli boldy. Ulug durolgalarynyň sanly ulgam boýunça dolandyrylmagy ähli ýeňillikler döretýär. Ýol ışıklarynyň sanylaşdyrylmagy ýol hereketiniň sanylaşygyny üpçün etmek bilen hereket dykynlaryny aradan aýyrýar. Muňa şäherliň ötüşini nazara alanda möhüm ugurdur. Talipleriň bu tatlamalary häzirki döwürde şäher hojalygyna esasy ugurlaň biri bolup durýar. Şoň bilen baglykda bu işler degişli puwdan hünärmenlerine uly gyzyklanma döretdi. Şäher durmuşynyň häzirki döwrüň talaplaryna innovasiýalary esaslanýan ugurlar bilen gurşalmagy, sanly ulgamy ornaşdyrylmagy bilen berk baglydyr. Sagly ulgamyna häzirki döwrüň günnelik meseleleriniň çözülmekligine gönükdirilen täze anyklaýjy bu gurdaky uly täzelikleň biridir. Häzirki wagtda geljekki hünärmenler innovasiýon tehnologiýalardan üstünlikli başgarýarlar. Täze tatlamalaryň üstünni işleýärler. Türkmenistanyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän ilim, tehnika we innovasiýon tehnologiýalaryň ötüşi atly halkara maslahatynda biologmançylyk elektronikasy taýýarlygy ugrunyň talipleri tarapyndan ýerine ýetirilen tatlama işleri Ilimler Günü münasibetli geçirilýän sergide görkezildi. Taýýarlanan tatlamalar ilmi jemgyçiligiň we matlagda gatnaşylygyň ünsüni çekdi. Oğuzhan adına injiner tehnologiyalar üniversitetinde hereket edýän biotehnologiya ilmi öňümçilik merkezi fakultetleriň ähli ugurlaryny okuyan talip ýaşlara berilýän bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmagy, amal taýdan hilini ýokarlandyrmagy we bu gurdan okutmaň usuliýetini kämilleşdirmäge gönükdirilendir. Biotehnologiya ulgamy häzirki döwürde iň bir öňdebarjy puwdoklaryň biridir. O ýurdyň aýratyn bioiqtisadyýetini döretmek üçin öňe çekici puwdokdur. Ol bir näçe ugurlary berýär. Olardan lukmançylyk biotehnologiýasy, imit biotehnologiýasy, huzurluk biotehnologiýasy, gözellik biotehnologiýasy bolup, bu gurlar boýunça talip ýaşlar nazariýete alan bilimlerini amaliyatda ulanyp bir näçe ilmi tatlamalary ýerine ýetirdiler. Dermanlyk ösümliklerinden efir ýaglary we ekstratlarynyň adamyň deri örtükleri üçin durly görnüşli parfümeriýa serişdeleri, hoşbeýtli antibakterial suwukluklar, bu ýön ösümliginden sagyn we saç ýuwuji serişdeler, imit biotehnologiýasyna bu ýön ösümliginden taýýar titagam çorwalar, imit goşunlarynyň durly görnüşi, göýül ösümliginiň biwetinden imit goşunlary hemde beýleki ösümliklerinden tebigi sirkeler we melhem çaýlarynyň durly görnüşleri taýýarlandy. Olaň sergide görkezilmegi hemmelerde gyzyklanma döretdi. Merkeziň wezipesi ýurdumyň ösümliklerinden, haýwanlarynyň, tebigi çeşmelerinden, mikrobedenlerden alınýan maddalaryň we biomateriallaryň biokimiki, fiziki, hemik düzümini häsiýetlerini gurulşyny öwrenmekden we olardan dermanlyk, kosmetika arasalyjy täze bioönümler döretmekden, daşar ýurtlardan gelýän harytlaryň ýerini tutjak bätleşigi ukyply önümler taýýarlap, olaň önümçiligini ýoly goýmakdan ibaratdyr. Fergin ýaşyl himiýa bölümine öňe çekici işleň ençemeti hödürlendi. Belli bir wagtda eremek bilen dökünü öwürleýän paketiň taýýarlanmagy üniversitetiň talipleriniň ekologiýa babatda üstünlük gazanandygyny äşkar etýär. Bu ýerde 2000 derece gyzgynlyga çydamly kerpiçin görkezilmegi degişli buwdan hünärmenler üçin uly gyzyklanma öwürli. Bu önümleň yerli terişdelerden taliplermi tarapyndan taýýarlanmagy bilim bilen önümçiligiň ara baglanşygy esasyna ýokary netijeler gazanmagy uly mümkinçilikleň bardygyny görkezýär. Bu gurun ösürilmeginiň häzirki döwrüň talabydygyny hormatly arkadaşlarymyz hemişe nykdaýar. Goçanyň çöpünden, buyon kökünden,
biyoyanğızın alınmagy hasam belärliklidir. Kimiki birleşmelerin guruluş formulalarından peýdalanıp, döredilen milli önümlüň döwraplaşdyrylan görnüşleri Fergin esasy bölümleriniň biri boldy. Fergide görkezlen işleň ören köp bolmagy talipliň dörejülikli işleriniň ýokary netijeleri betlenýändigine eşgär etýär. Bu tatlamalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy bilen niýetlenen ugurlarda innovasiýalar esatyna üstünlük kazanmagy giň mümkinçilikler açylýar. Bu işlere telekeçilen degişli ministerlikleň gyzyklanma bildirmegi önümçiligiň ösüşini üpçün eder. Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda almy işleri boýunça geçirilen bätleşiň ýeňçilerini sylamak dawarasy asylly däwe görä alymlar güni münasibetli gurulýar. Alymlar Akademiýasy bilen matmuladynak ýaşlar uguramasynyň merkezi gençliň bilelik dograny bu çäresi Oğuzhan adynak Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirildi. Ýaş alymlary sylamak dawarasyny hökümet tagdalary, ministerliklerin podokloýun dolanyş edaralaryň ýolbaşçylary, belli alymlar, jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimleri, talipler Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň doktorantlary we aspirantlary gatnaşdylar. Dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň ilmi beýatleşiňi ýeňçilerini beren gutlugyny uly ruhlenlik bilen diňlediler. Onda mehriban arkadagymy ýaş alimlaryň ilmiň iler tutulýan urlary boýunça gadanýan üstünlikleriniň, täze ilmi oýlap tapyşlarynyň döwletimiň mundan wilayatda gülle ösmegine uly ähmiýeti eýedigini belläge. Bu ýere ýygnanan şowgunly el çarpışmalary bilen ilmi beýatleşiň ýeňçilerine gahrman arkadagymyň adyndan diplomlar we sowgatlar dawaraly ýagdaýda gowşurly. Ýaş alimler sylamak dawarasy diňe bir olara berilen döwlet bagaty hemde olaň zekiýetiniň iqrarnamasy eýtem ýurdumyzda ilmiň ösdirilmegine, ilmi barlyklar bilen meşgullanmak üçin ýaşlaryň işiň çekilmegine möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanyny urildi. Arkada prezidentime tarapyndan esatlandyrılan beýatleşik ýurdumyň ilim bulgamynyň ösdirilmegine, onuň häzirki zaman jemgyýetini eýleýän ornunyň berkidilmegine, ägirtoli dörejilik okuýup bolan alimlaryň täze nesliniň kemale gelmegine, olaň has zerur we wajyp urlarda alyp barýan ilmi işleriniň höwetlendirilmegine gönükdirilendir. Her ýylda geçirilýän bu ilmi beýatleşige ýaş alimler, ilmi barlyk institutlarynyň, öwrümçilik birleşikleriniň ilmi tehnika edaralarynyň işgärleri, ýokary okuw mekdepleriniň muallimleri we talipleri, orta hüner okuw mekdepleriniň okuwçylary we ilmi iş bilen meşgullanmagy aýratyn uly gyzyklanma bildirgen, dürli hünerde işleýän ýurdumyň ýaşlary gatnaşýarlar. Täzeçil pikirlenş okuýup, giň dünýä garaýşy, hüner taýdan höwesi bolan ýokary hünerli ýaş işgärleri taýýarlamak, belhär döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyň ilim we bilim jemgyýetçiliginiň öňünde durgan möhüm wezipeleň baş maksatdyr. Häzirki döwürde möhüm orlarda durmuşa geçirilýän düýpli özgertmek ilkinji nobatda milli bähwetliň üpçün edilmegine, ykdysady taýdan ösüşiň täze belentliklerini ýetmäge gönükdirilendir. Şunuň bilen barlykda ýurdumyzda düýpli we amala ilmi barlyklary geçirmek, täze atışlar etmek, ilmiň öňde barjy gadananlaryny, täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrmak üçin ähli zerur şertler döredilýär. Milli liderimiň iýdigderli belleşýäli ýaş alimler ýurdumyň nurany geljeginiň bähwidini işleýän kuwwatly paýhat mümkinçiligidir. Onuň dünýä ýüzündäki belent awrydyr. Döwlet başdanlygy ýaşlaryň uly geljegi bolan ilmi barlyklara giňden çekilmegi bilen baglanşykly meselelere möhüm üns bergen. Ýel-ýyldan bu awryly ilmi beýatleşige gatnaşýanlaryň sany iýdigderli artýar. Türkmenistan parahatçylygyň ýanaşmagyň watan şygaratyna geçen ýylda beýatleşige öz işläp taýýarlamalaryny, dörejilik gözleglerini we ilmiň hemde tehnologiýanyň möhüm orlary boýunça barlyklaryny görkezýän ýaş alimlaryň taryplan 1053 gatnaşdy. Beýatleşige hödürlenen işleň hataryndan emin agdalary ýeňçileň 57-sini kesetlediler. Olaň 32-si talipler 25-si bolsa ýaş alimlerdir. Görkezlen taslamalarda we işlerde ilmi täzeçillik, onuň wajypligi iş ýüzünde durmuşa geçirmek noktoy nazaryndan ähmiýeti we taslamary önemçiligi ornaşdyrmagyň geljegi esasy talap hökmüne kesetlendi. Ilmi barlygy boýunça geçirilen beýatleşikde tapawutlanan ýaşlar Türkmen ilminiň nurany geljegi hasaplanýar. Olar bu ýerde guralan dawaran esasy gahrmanlar hökmüne ikrar edildi. Beýatleşiň ýeňçileri ýaş nesilleri hakynda hemme taraplaryň alady edýänligi üçin milli liderimize hoşarlyk sözlerini aýdyp, özleriniň ihlatly rehmetleri bilen mehriban watanymyzyň dünýä ýüzündäki awrynyň, şöhratynyň belente galmagyna münasip goşun toşýokdyklaryny anandyrdylar. Dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.
Üniversitetiň iwanına ýaýbanlandyrylan sergide türkmen ýaşlarynyň ilmi taýdan gadananlary, bir näçe gollanmalary we ilmi işleri ýygnalary, şeýle hem türlü täslimalary we bir näçe oýlap tapyşylan görnüşleri görkezildi. Magtumulada Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň taýýarlan Bagtyar döwrüň ýaş alimlarynyň ilmi tarap ädimleri atly ýygnasynda bu gedeki bäýatleşen ýeňçileriniň işleri bilen tanışmak bolýar. Hormatly prezidentimiň karary esasynda geçirilen ilmi bäýatleşiň hem-de şol bäýatleşige gatnaşyp ýeňçileriň, ýaş alimatly belent adyň eýeleriniň, hormatly prezidentimiň şah serpaýynyň eýeleri bolmak bagtyna nesip eden ýaşlaryň arasynda meniň hem adymyň tutulmagy, lukmançylyk ilmini ösdürmekde ilsinliklere ýetdi. Hormatly prezidentimiň biz ýaşlar üçin etýän atalyk aladalaryny biz hem jogap edip, öz saýlaýy bolan günärimizde ökde hünärmenler bolup, halkymyza we paly ýaşlar bolup ýetişmekde, lukmançylyk ilmini has hem ösdürmekde, öz münasip goşandymyz goşşakdygymyza şu ajaýyp pursatda lukman ýüregimden siz ananlarynýaryn. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, belent başy aman bolsun. Halkymyzyň rewşen geljegi üçin etýän işleri mundan heýlak hem rowaj alsyn. Kesbu lukman arkada, halka ykbal arkada, mertebesi menzilli, size ak yol arkada, size şöhret arkada. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Türkmenistanyň Magtumulada Naky ýaşlar uramasynyň merkezi geňişi bilen bilelikde ýaşlaryň arasyna geçirýän ýaş alimlaryň bäýatleşigine ýeňici bolup hormatly prezidentimiň şah serpaýyna münasip boldum. Bu ajab eýýamyzda bize talip ýaşlara bilim almagy, öz başarnyklarymyzy, ukyplarymyzy görkezmäge, ilim dünýäsine täze açyşlar açmagy, şertleri döretmekde gahrman arkadamyzyň edýän taýsız taýlarlaryna alkyş aýdýarys. Goý biz ýaşlaryň hak howandary mehrwan arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklary wetsensin. Ýurdumyzyň hary hukuk goragy edaralarynyň ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlayan uçurumlyň gutorduş dawaralary Konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada giňden ýaýbanlandyryldy. Bu şahatlykly wakanyň ýurdumyzda uludan belenilýän ilmler gününe gawat gelmegi Bagtyar hary uçurumlyň bu ýsonçly başlaryny göge ýetirdi. Dawaralaryň başy İrsakar bilen ilhalar insan watançy esker Ussat Mugullim Berdimuhammed Anaýyň ýagty ýadygarlygyny tergül çemenlerini goýmak çäreleri bilen badalgaldy. Merdana pederlerimizi hatırlamak, olary soňur tarpa goýmak, ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän milli ýörelgelerimidir. Bu asylly däwe eýerip harby bilim ojaklaryny üstünlikli tamamlanan uçurumlar, hormatly prezidentimiziň Mehrwan pederi Berdimuhammed Anaýewiň ýagty ýadygarlygyny tergülleselerini goýdular. Watany söýmegiň belent nükosyny görkezden Berdimuhammed Anaýewiň gahrmançylykly ömrü ýoly her bir watançy nesil üçin beýik ýol ýörelgedir. Soňra harby uçurumlaryň gutorduş dawaralary watanyň wepaly ogly, hormatly belent serker dawaşymyzyň Mehrwan kyblaty Mälik Berdimuhammedowyň ýagty ýadygarlygyny tergülleselerini goýmaklyk bilen dowam etdi. Bu çäre harby serkerdiler, harby we hukuk goragy daralarynyň ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlayan uçurumlar ruhy berentlik bilen gatnaşdylar. Watanyň edermen oglarynyň hatyrasyna gurulan halk hakydaty ýadygarlyklar toplumam bugun watan gerçeklerini bir ýere jemledi. Türkmen taryhyny ösmejek ýyl goýan beýik şahsiýetleri ýatlap harby uçurumlar bu ýerdäki ýadygarlyklar toplumly tergülleselerini goýdular. Harby serkerdiler we uçurumlar şöhratly taryhymyzda ebedilik orun alan edermenligiň belent nükosyny görkezden watan ogullaryny taqdim edip olary hatyraladylar. Soňra Türkmenistanyň harby we hukuk goragy daralarynyň ýokary okuw mekdeplerini tamamlayan uçurumlaryň gutorduş dawaralarynyň esasy pursatlary Konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada dowam etdi. Ýokary derejede gurulan dawaralaryň başy döwlet senamynyň ýanglanmagy bilen badalgaldy. Hormatly belent serker dawaşymyzyň uçurumlary ogradan mähirli gutlagynyň okulmagy bugunky geçirilýän gutorduş dawaratynyň esasy pursatlaryna gurildi. Soňra ilkinji serkerdelik ýolyna gadam batan Merdana uçurumlary harby sadatnamalaryň goşurylyş dawaralary boldy. Bu ýerde Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň aýratyn hormat garawly batalýonynyň şahsy düzüminiň uçurumlaryň bu sahatlykly pursatlary bilen baglanşykly meýdançada ýerine ýetiren nizam telifimleri dawra gatnaşynyň ruhlaryny belende götürdi. Bu ýerde medeniýet we sunugy saatlarynyň uçurumlardan düzülen birleşen hor toporunyň harby aýdymçy sadanynyň çykyşlaryna uly orun berildi. Ýanglanan aýdym saatlarda teatrlaşdyrylan sahna eserlerini, edebi saatly kompozisiýalarda döwletli diýarymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiň rowaşly tutumlary giňden wasp edildi.
Bu yerde çıkışydan harby terkerdelen, mollumluň, uçurumluň buýsonşy çıkışlaryna bolsa, hormatly Belin terkerde başymyda alkyşlar aýdyldy. Davaran ahyrynda oňa atnaşyjylar hormatly Belin terkerde başymydyň adyna bir agdan ýüzlenme kabul etdiler. Konstitusiýa binasynyň azaýyp meýdançasynda geçirilen davara uçurumluň nizamly ýörüýüşi bilen tamamlandy. Yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýokary okuw mekdeplerini üstünlükli tamamlayan uçurumlaryň gutorduş dawaralary paýtagtymyz Aşgabat şäherine bolşýaly Abada milli tiýagaçylyk zoologynyň baş baýdak meýdançasynda da guramaçylykly geçirildi. Bu dawaralara iltiýagly ýaşul nesillenme, deňizçi terkerdeler, mollumlar we harby uçurumlar gatnaşdylar. Bu yerde hormatly Belin terkerde başymyzyň yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryny ugradan gutlaglarynyň okalmagy dawara gatnaşanlarda aýratyn täsirler galdyrdy. Soňra terkerdelik ýoluna ilkinji ädimlerini ädiýän deňizçi uçurumlary harby şahsiýetnamalaryň dawaraly ýagdaýda gowşulyşy boldy. İlkinji leytenant harby adyna münasip bolan deňizçi terkerdeler mundan beýlägem watanymyza, halkymyza hormatly Belin terkerde başymyza ak ýürekden gulluk etjekdiklerini gatam etdiler. Soňra dawara hormatly Belin terkerde başymyzyň alyp barýan fiýazatyny burada amala asyrlayan beýik özgörtmeleň wasbyny ýerine ýetirýän aýdymlar bilen dowam etdi. Hormatly Belin terkerde başymyzyň nusgalyk kitaplaryndan ugralanyp taýýarlanan edep sadly kompozisiýa bolsa, uçurumlaryň döredüjilik babatda da okuýup başarlyklarynyň hasam ýokarylygyny ýene bir ýola aýaşgar etdi. Men Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Harby institutynyň uçurumy leytenant Recepgeli Niyaz. Watan mukaddesdir. Oňa wepaly bolmak, ak ýüreklen gulluk etmek hem mukaddesdir. Merdany pederlerimizden aýdan bu ajaýyp ýörelge häzir münasip dowam etdirilýär. Bugun bolsa Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna, hormatly Belin terkerde başymyzyň ýol başçylygyna, yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýokary okuw mekdepleriniň gutorduş dawarasy paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň konstitusiýa binasynda uly ruh welentlige we senip geçirildi. Biz geljekde hormatly Belin terkerde başymyzyň ilkinji terkerdelik ýoluna gadammasany harby gullukçylaryny bildirýän anamyny ödemek üçin ata watanymyza, mähriban halkymyza, hormatly Belin terkerde başymyza netijeli gulluk edip, harby bilim ojagyny alan bilimimiz bilen häzirki zaman döwrewap tehnikalaryna, enjamlaryna, seweş ýaraglaryny erkedip, watan goraýçylaryny harby watançylyk ruhunda terbiýelemäge öz münasip goşandymyzy goşarys. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna maňa Harby institutynyň aragatnaşyk we awtomatlaşdyrylan donanış ulgamlar fakultetiniň Awtomatlaşdyrylan donanış ulgamlar kafedrasynyň ilkinji uçurumy bolmak bagty meýser etdi. Kunärimiz boýunça alan bilimimizi geljekde iş ýüzüne ulanyp, halkymyza, watanymyza, hormatly Belin terkerde başymyza wepaly terkerdeler bolup geçecekdimize ynanýar. Pursatdan peýdalanyp şu ajaýyp günne bize ähli mümkinçilikler döretiplen hormatly Belin terkerde başymyza köp sag bolsuňyzy aýdýar. Hormatly Belin terkerde başymyzyň jany sag, başy dik, tutýan tutumly işler mundan beýle hem rowaşlyklara weslensin. Garaşsyz, baky tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň Belin terkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistan Terhed institutynyň uçurumy leytenant Kakazan. Päkide asmanyň aýdyň ýoluna düşen biz uçurumlar, hormatly Belin terkerde başymyzyň ýurdumyzda bilim ulgamyny kämilleşdirme ugruna alyp barýan beýik başlanýyşlaryna ruhlanyp, watana wepaly, öz kärimizde ustad hunarmenler bolup ýetişdik. Bu awatda bize hormatly Belin terkerde başymyz nusgalyk göreli bolýar. Biz ýaş terketçi terkerdeler, hormatly Belin terkerde başymyzyň watançylyk sargatlaryna ruhlanyp, berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watansöjçülügiň, mertligiň we kalpaklygyň ajaýyp nusgalaryny özünde jemleýän, ýurdumyzyň asuwdalygynyň, parahatçylygyň, midemiz binýadynyň goragyny üpçün edip, mähriban watanymyza, hormatly Belin terkerde başymyza, mukaddes gasamyza hemişe wepaly bolarys. Ýurdumyzyň dost-dowrunlyk serketleriniň ygtybarly goragyny üpçün edip, mähriban watanymyzy, edil ene topramyzy gözümizden görüji ýaly gorajakmyza gatam edýär. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň Belin terkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk institutynyň uçurumy Didar Amanow. Türkmenistan parahatçylygyň anaşmaň watan diýilip elan edilen 2021-nji ýylda hormatly Belin terkerde başymy tarapyndan gurulup ulanmana berilen döwrewap ýokary okuw jaýyny okap, uçurum bolmak bagtynyň bir harby gullukçylara meýser etmegi juda buýtanýar ýagdaýdyr. Hormatly Belin terkerde başymyzyň ata watan goramak, halkymyza wepaly gulluk etmek, ähli zatlardan belentde durýan boşlar diýen päkim taratat sözlerinden uralyp, biz harby gullukçylar ýurdumyzyň howpsuzlygyny, konstitusiýon guruluşyny, çäk töweýligini, ykdysady bähwitlerini, goranmak kuwatyny ösdürmekde özümiziň münasip goşandymyzy goşakdymyza tüýsürekden ynanýarys.
Goy hormat belen terka daşymynyň jan sag, ömrü uzak, alyp baran il yurt bähwetli, ummadam zat ähmiýetli işleri, rowaşlyklary wetsensin. Garaşdy Baky tarap atanmada, Mähriwan halkymyza, Türkmenistanyň hormat prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen terka daşyna gullyk etýärin. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlar ilmler günüň dawaralary bilen utgaşyp, ýurdumyzyň dörli ugurlardaky ösüşleriniň aýdyň beýanyna urilýar. Hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri maslahatlaryň çäreleň içinden erşargaç bolup geçýär. Murat Harif adynaqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining göz keselleri ilmi klinik merkezinde ilimler günü münasibetli ilimli bilimli nesil döwrewap ösüşün kepilidir adly ilmi amal maslahat geçirildi. Uniwersitetiň stomatologiýa okuw önümçilik merkezinde geçirilen ilmi amal maslahat stomatologiýanyň wajib meseleleri diýilip atlandyryldy. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetindäki çäre ilimler günüň dawaralary bilen utgaşdy. Şeýle çäre matmuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde de geçirildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýöpekçilik milli mirasymyz adly ilmi amal maslahaty Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetinde geçirildi. Aman Kekil adynaky mugallimçilik mektebine geçirilen çäre ilimleri güni bilen baglanşykly boldy. Türkmenistanyň Gazyl Ýarymay milli jemgyýeti bilen dokuma senaty işgärleriniň kärdeşler arkalaşynyň geňişini guramagyny geçirilen maslahat enäniň we çağanyň saglygyny gorumak we ene süýdüniň ähmiýeti diýilip atlandyryldy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň belelikde geçirilen maslahaty işçi häsiýete betlendi. Çıkışlarda telekeçiler gollamak baradaky aladalar üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanyş institutyna geçirilen maslahat hormatly prezidentimiziň iqtisady özgörtmeleri iqtisady durnuklygyň kepilidir diýilip atlandyryldy. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň hem Maliýe we Iqtisadiýat ministrliginiň bilelikde guramagyny mellelezlerimiziň köp ugurly özgörtmeleri ýurdumyzyň iqtisady kuwatynyň binýadydyr adly ilmi amal maslahat geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adynak Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna hormatly prezidentimiziň kitaplary edep terbiýe mektebi adly maslahat geçirildi. Berkararlyk etrap häkimliginiň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň Içeri işler ministrliginiň hem Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň belelikde guramaklaryny sagdyn jemgyýet Kemil döwlet adly wagtny fiqat şähereti geçirildi. Türkmenistanyň Owakyjylyk we daşgurşaw gormak ministrliginiň Içeri işler ministrliginiň wekilleriniň gatnaşmagyna sagdyn durmuş ýörelgileri, köçe ýol hereketiniň we ýanyň howpsuzlyk düzümleri barada wagtny fiqat şähereti geçirildi. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyny, döwlet migrasiýa gullugyna geçirilen maslahatlar ýanyň howpsuzlygyny öňüne almak çäreleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýurdumynyň baş prokuraturasynyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň wekiliniň gatnaşmagyna Daýhan Bank döwlet täjirçilik hem merkezi banklarda geçirilen çäreler wagtny fiqat bilen bagly boldy. Ahal ulayet kärdeşler arkalaşanyň şeýlede zenallar bölüminiň kimim ulayet baş bilim müdürlüğünün guramaklaryny ilim häzirki ýa-da ösüş guraly diýen at bilen geçirilen maslahat işçiň häsiýete eýe boldy. Onu çykyş edenler hormatly prezidentimiz tarapyndan badalga berilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bedawady bilen öňe barýan ýurdumyzy bilim ulgamyny düýpli özgörtmek, ötüp gelýän ýaş nesle döwrüwa bilim we terbiýe bermek babatyna ägert ul işler durmuşa geçirilýän aýratyn nyktadylar. Ahal ulayet ýaşlar guramagyny kemil ilim we bilim biziň üstünliklerimiziň gözbaşydyr diýen at bilen geçirilen dawaral maslahat hem baý many mazmuny eýe boldy. Ahal ulayet prokuraturasynyň kadiýetiniň hem ulayet polisiýa müdürlüğiniň bilelikde geçirilen çäreti işçi häsiýete betlendi. Balqan ulayet häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Balqan ulayet komitetining baş bilim müdürlüğiniň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde ilimler güni münasibetli geçiren dawarasy uly ruhlantligi betlendi. Bu çärelerde hormatly prezidentimiziň ilmi ösürmekde amal aşyrýan işleri barada söhbet edildi. Balqan ulayet matmuly Esenuly etrap Serdar şäher kadiýetlerini guramagyna çäreler şanly seneleň dawaralary bilen utgaşdy. Balqan ulayet polisiýa müdürlüğiniň ýol gözäwçilik gullugynyň geçiren çäreler işçi häsiýete betlendi. Daşo vilayet şäher häkimlikleriniň vilayet baş bilim medeniýet müdürlükläriniň vilayatyň jemgyýetçilik guramalarynyň şäher medeniýet merkeziniň bilelikde guramaklaryny Daşo vilayet kitapxanasynyň öňüne aýdym sady dawara geçirildi. Dawarada çykyş edenler hormatly prezidentimiziň taýsy tagylasy beýmeçwer aladas netijesinde ýurdumyza ilim bilim ulgamynyň batly adamlary ajaýyp üstünlikleri barasyna gowunç buýsaşly gurrun etdiler. Ilimler gününe bagyşlanan dawaral maslahatyň ýene-de biri Daşo şäheriniň mali ykdysady orta hünär okuw
mekdebiniň hemem Matumly adyna ýaşlar guramasynyň vilayet şäher geňeşleriniň bilelikde guramaklarına geçirildi. Şanly sene münasibetli Daşowyň Bekisi Täkwadyna mugallimçilik mekdebine geçirilen şäheri uly ruhlantyga beslendi. Lewap vilayet häkimliginiň ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň Lewap vilayet komitetiniň şanly sene münasibetli geçiren şäherlerine işçi häsiýet mahsus boldy. Alamlar gününe bağışlanan maslahat Lewap vilayet kitapxanasynyň hemem baş bilim müdürlüğiniň bilelikde guramagyna geçirildi. Bu ýerde gurulan kitap sergisi hem oňa gatnaşylarda uly täsir galdyrdy. Bu şäherler hormatly prezidentimiziň ilim bilim özgörtmeleriniň dawralanmasynyň özboşly beýanyna gurildi. Lewap vilayet kaýdynyň guramagyna geçirilen maslahat bayramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Şanly sene münasibetli Mary vilayet kitapxanasyny Mary vilayet häkimliginiň Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Marynyň Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň Mary Neftgaz orta hünär okuw mekdebiniň vilayet medeniýet müdürlüğiniň hemem jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym sadly dawarada ilimler gününe bagşlandy. Marynyň Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň guramagyna ilimler gününe bagşlanyp aýdym sadly ilmi maglumatlar geçirildi. Bu ýerde çykyş edenler berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne mehriban hemem gahrman arkadagymyzyň ýaşlyň döwrüp ilim bilim almaklary hemem bu ulgamlary ösürmekde alyp barýan belent maksatly işleri häzirki tehnologiýanyň ösün döwrüne ilmiň gadananlaryny önümçiligi ornaşdyrmakda ýerine ýetirmeli işler dogrusynda geňişlendirip geçdiler. Mary Neftgaz orta hünär okuw mekdebine geçirilen maslahatym ilimler gününiň çäreleri bilen utgaşdy. Mary vilayet kaýdynyň guramagyna çäre şanly seneniň dawralarynyň üstüne ýetirdi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 10-njy iýunyna saat 20-den 13-njy iýunyna saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat ulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqın vilayetine azken bulutlu hova bolup nortuňdan tardan teli sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öksür. Howa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine azken bulutlu hova bolup ýymyradyň tardan teli sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öksür. Howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mary vilayetine az bulutly howa bolup ýymyradyň ordan teli sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öksür. Howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine az bulutly howa bolup ýymyradyň ordan teli sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öksür. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşow vilayetine ýetkän duran bulutly howa bolup ýymyradyň ordan teli sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öksür. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup ýymyradyň tardan teli sekundda 8-11 metr ýetýän şemal öksür. Howa gecesine 25-27 gradus mayl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda oýunçy iýun aýynyň 13-nä magnetik hadisasynyň daýda bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz paslanyna howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla görä giymek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyňy islenek paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar dösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.